Liverpool aýtynyň dolandyryş merkezi bolan Türkmenabat şäheriniň bazarlaryna bekanun valyuta sowdasy bilen meşgullanýan adamlara garşy polisiýa işgärleri tarapyndan reýdler geçirilýär. Soňky hepdelerde ýyzymlaşyp başlan reýdlerde Türkmenabat şäheriniň esasan 3 bazaryna Gök Bazar, 2-nji Daýhan bazary we 66-njy bazarda valyuta sowdasy bilen meşgullanýan sowdagarlar polisiýa tarapyndan nyşana alyndy. Valyuta sowdasy bilen meşgullanýan adamlar öňleri açaçan bazaryň derwedetiniň öňünde durup dollar sowdasy bilen meşgullanýardy. Şu hepdeniň başyndan bäri bu dollarçylar birden ýitirim boldy. Diýip Gök Bazaryň bir satyjy Sadatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şäher ýaşaýjylary bu bazardaky valyuta sowdagarlarynyň käbirleriniň öz durýan ýerlerini üýtgedip häzirki wagtda bazaryň golaýynaky maliýe orta hünärmen mektebiniň gabatlaryna peýda bolup başlanýaklaryny aýdýarlar. Sewitin içeri şeridaralarına bir çeşme şäherde valyuta sowdagarlaryna garşy reýdlere girişlerini tasdiklap bu ýagdaýy gödegçiliksiz valyuta sowdagarlarynyň peýda bolup başlamagynyň sebäp bolanyny aýdýar. Şeýle çeşmämiz soňky wagtlarda peýda bolup başlan täze valyuta sowdagarlarynyň diňe bir abaşa dollarynyň sowdasy bilen näreýsem özbek somynyň, rus rublynyň hemde euro pul birlikleriniň hem sowdasy bilen meşgullanýanlyklaryny aýdýar. Resmiýetler valyuta sowdasy Türkmenistan administrativ hukuk bozulmasy hasaplanıp daşary ýurt pullarynyň sowdasy bilen meşgullanýan adamlar polisiýa tarapyndan ele salynsa 1500-2500 manat aralygyna jerime töleglerine sezewar edilip olaryň ellerindäki valyuta serişdeleriniň ährisi döwlet haýryna geçirilýär. Şeýle bu 71 ýylyň içinde ikinji gezek gaýtalanan halatyna jerimäniň meşberi 2500-5000 manat içinde ýokarlanyp bilýär. Türkmenistan'da en 7 ýyl çemet wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna valyutanyň erkin sowdasy häkimetler tarapyndan çäklendirildi. Munyň ýygyny ýurtda valyutanyň gara bazary emele geldi. Merkezi bank 1 dollaryň resmi alys çalyş bahasyny 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan bäri 3,5 manatdagyna saklap gelýär. Ýöne gara bazarda onuň bahasy resmi kursdan 5-6 teste ýokary bolmagyna garýar. Sadatlyk radiosynyň habarçysy häzirki wagtda Günnäger welaýatynyň Sewit merkezindäki resmi däl valyuta nokotlaryny bir ABŞ dollarynyň 18 manatdan satyn alynýanyny habar berdi. 1 euro 20,5 manat, 100 rubl 20 manat, 13.000 som 20 manat. Diýip bir şäher ýaşaýjy aýdýar. Tewit ýaşaýjylar soňky wagtlarda güýçlendirilýän polisiýa reýdlerine garamazdan valyutanyň bahasynyň durnukly saklanýanyny aýdýarlar. İçeri şeridaralarına çeşme soňky wagtlarda peýda bolup başlan garaşsyz valyuta sowdagarlarynyň degişli adamlara hasabat bermeýändigini aýdýar. Türkmenistanda valyutanyň gara bazar sowdasynyň häkimet gödegçilik astyna alynıp barylýanyny ananylýar. Şu hatda ykdysady tynçlar ýokary wüzipeler eýelýän möhüm adamlaryň ýakyn töwereginiň bu sowdadan peýda görýändigini aýdýarlar. Daşary ýurtlarda zähmet çekip ýyzda galan maşgalalarına daşary ýurt valyutasyny ugrudýan Türkmenistanly migrantlar öz pullaryny gara bazarda çalyşýarlar. Yerli ýaşaýjylar reýdlere garamazdan durnukly dowam edýän valyuta bazaryna daşary ýurt valyutasyny almak ýa-da satmak üçin hüşgärligi saklamaly bolýarlar. Adamlar esasan tanys bilisleriniň kömegi bilen ýa-da telefon üstü bilen jaňlaşyp daşary ýurt valyutasyny satýarlar ýa-da satyn alýarlar. Diýip bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Oglum Türkiýede işleýär we öýe her aý pul uğradanda dollarçylar öýe manat getirip gidýärler. Diýip beýleki bir Türkmenabatly aýtdy. Sadatlyk radiosy valyuta sowdagarlaryna garşy girişlen reýdler boýunça yerli resmilerden düşündiriş alyp bilmeýär.